He? Näme? Gerek bolsam özüm gelip alıp gidersin. Adresi häzir oklayan. Davay. Yürü gittik. Näme kapyny açıp berjek ämi maňa? Seret, sunalay almay, awadan eken öýde gowgan serse. Yok, men denim bolar, özüm saylarım. Alo, Alo, gidem zokma boy almana. taksamynda özüň baraýsan, öňüm işim kan ýetişemap. Bolya. Daway özüň bar ber. Seret näýle owadan? Şunu alaýdy. Özüm bilen haýfmanmandym. Ýok beýlelerden bolady. В нашем магазине «Хазына обои» вы можете приобрести различные виды высококачественных итальянских обоев. Также напоминаем, у нас новое поступление. Наши контакты указаны на ваших экранах. Пока-пока! Näçe ömür seredýän bir hile aladaly dertli görünýär. Sorasam mı soramasam mı diýip ýördüm welin. Näme boly, näme derdim bar? Eltican, men düşen günümü dün gördüňmi? Kapymyz gakyp durdy. Yolmaşymyň birden bergisi bar eken. Men gyzyl spoçkam bar, şonu satypdyr. Satan welin. Onda da alygdaglar kapym gakyp dur. Wah, men satandan habarym ýok aýety. Bilerim olsam bolmana bir gymmadyrak birine sataldyk. Ol kim bilýär, kime satypdyr. Birden owa çykmandyr kapymyza birden adam ýene. Mene däretçiň bilemok bir şu jaňyş bilen kalkalym boldy. Şu at bizde de artık maştaat ýokda ýoksa biz hem kömek ederdik welin. Dinle, gola kalkan satjak bolsam, gymmat gyzyl satdyk. Bilýän adam barmy? Ay şo gyzlara laçyn hajyby bar. Şol gymmada ýaly ýurtdy şoma sataýmasa. Laçyn hajymy? Meňem bulanma diýdi şol. Gelir ter iki jogap bile baryp gerelim. Şeýda ýeli. Hem sana da näme bolar, iki özüňi demden bile jogap gerelim. Beýdi oturma çağılar var. Agytan çaýly. Vay yok. Onda men günne yüzüme makyaj etmeli bolarım. Günne kablyk deyip gözlenmeli bolarım. Günne sana yarınacak bolarım. Näme ma? Gerek bir problema. Doğru, donam häzir bara. Neten tanysam, ertirin hayırlı bolun diýmeli bolan, odan alşam hayırlı bolsun diýmeli bolan, onuň gararan şaýyrlygy da günne sen nahar iýdir biçilmeli bolan. Maňa da gerek geldi. Wallahi biratan gerek sana. Yok gerek, gelip. Bor bolýa, sag. Odag iline gelip hökmäni suratda näme iman gitmeli del odagdan. Fitçi. Serik doğru değil mi? Odag iline gelip fitçi iman gitmeli olmaz. Kur'an'a doğru değil mi? Ben Kur'an kakamam gör kızayın. Sen gör kızayın. Ben şunu yalı odağa geldik. Ecekem oyuna. Size tarih oturdu. Onların ön kuvvetli kurup. Oğlan iyi değil mi? Peki olacak. Hani görgü? Dur kısa geçelim. Onun şunu yalı odağa geldik. Fitçimeğe ecekimlere geldik aslında. Odağda ecekim var. Üstmecek oldu mu diyeyim? Kocaman bacası var. Can Yalcık bacası. Netçilik bacası. İvanuşkam emişe şey deyip fitçimeğe geldik böyle. Balyalı fitçiler töyleme. Şu odağa gelip fitçimen giden armanda kalır. Tak şu. Terbiyede sarpık. Şunu edip bolanok da sarpık urup çağan terbiyelep bolanok. Men sarpı şeylerak görýän. Adam şow ýerlere bir waka bolýa başyndan bir at geçe şow ýerine bir ýüzüne sarpyk urýarlar. Onuň açylandan soň ýerine sarpyk urmaýarlar da. Diňe şol şokdan açmak üçin sarpyk urulýar. Men sarpy şeylerak gözüne getirýän. Çağan şokdan açmaly. Bir gede ilk agyrrak bir sarpyk Yönür sağany şokdan açmaly. Inni sarpy urmak bir neziýet ýigrenç hereket da, men şu bir kitaby okamda bir ýerde gördüm da, şu ýigrenç diýilen sözdüň ýigrenji, neziýet diýilen sözdüň bir şeýlerak bir kesitlemesini aýtdypdyr da. Aslynda neziýet diýip näme aýdylýar? Neziýet diýip men okan ýerinde kitaby var aýdýan. Neziýet diýip şu da aýdylýar.
Eger bir hereket doğru yerine oturmasa, öz yerine bolmasa, onu necih diýip aýdylýar. Sal üçin şeýlere görüňerin. Gülmek gowda da, ýöne patada gülmek bir ýigrenji necih hereket. Ondan kuşlaryň, haýwanlaryň tedegi aslında eşigimde degse necih ýigrenji hapa taplar. Ýöne şolar ekine dökülse yerine taplar. Ýa-da spirt içkiler necih halanmayan da taplanýar. Ýöne medisinada yerine düşdüler hasaplanýar. Men şarpkam soň ýarak görýän. Yerine bir gezek çağany şokdan açmak üçin ulanmaly. Şo bolupdylar. Näýleräk ýagdaýlar bolupdylar. Çağa tow oýnaýar. Şol oýnan towanyň netijesinde has agyrak ýagdaýlar döremek mümkin. Ne berdi belki şarpyk gerek bolupdylar. Çağa maşynyň öňüne alýar. Belki şo taýda gerek bolupdylar. Ýöne her gün çağa algaýa, her gezek urup o der. Onu başgarak çödmeli o mesela diýmek maşynyň baýarlaryny oýnatmajak bolmaly. Aslında şarpyga ertmeliler. Çağany şeýle bir terbiýelemeli, sizler inata bolup bulatlar öňünden görmeli, biraz öňden görjürak bolmaly. Nähili ýagdaýlar bolanyny çağany şarpyk urmaly ýagdaýa getiren bolsa, iň esasy zat biz inatalaryň ýa-da muallimlaryň esasy düşünmer zatlary çağany şoň ertmeliler. Çağa urşmaly bolan başladymy ýa-da şoňa höwet edýärmi? Siz şonuň öňüni aljak bolmaly. Çünki bunuň soňunda hökman bir ýerde çağa urulýar. Inata eger taýýarly bolmasa, ýa çağa gezmäni halap başladymy? Bolup bilýär da, gelip başlaýar. Siz şoňa öňüni aljak bolmaly. Näýle öňüni alýar, onu bilemok. Belki çağa bilen wagt geçirersiňiz, belki oň bilen başga zatlar bilen güýmenersiňiz. Belki şoň gezmeginiň öňüni alajak başga bir güýmece taparsyňyz. Ýöne siz ahiri iň soňunda şarpyga ýetýän hereketden çağany daşdy saklajak bolmaly. Şonda ene şarpyk ören seýrek ýagdaýda bolup bilýär. Biram şunu aýdyn, şarpyk diýsem kella ýüze urman gurun edemek men. Mümkin bolsa o ýerleri asla urmalylar. Çağa yani eginine vuran bilen kelletine vurulan şarpygy deň derejede ýaty saklany, eginine vuran belki ýatdan çykarar ýöne kelletine vurulan, ýüzüne vurulan ýatdan çykarmaýar da şo şarpyk dogry bolan ýagdaýynda da çağan ýadyna galýar. Menne galan mysal üçin ýüzüme şarpyk berilen bolsa, şolar men ýadymda galýar we ýigrenç bilen ýatlanýar da şo şarpyklar. 4-nji we 5-nji klasdan soňra oňar soňra asla ýeraldyrmajak bolan, diňe düşündirjek bolan urşa ulura adam bolup ýetişýär da. Ýöne şeýle bolmaly. Siz şoňa karar bermeliler. Çağa şol şarpygy ýenden soň çağa öz akly bilen şu netije gelmeli. Hemen bu şarpygy ýydım, ýöne men hak etdim. Kakam maňa näçe gerek, ejem maňa näçe gerek duýdurdy, ýalbardy, aýtdy. Men hak etdim diýip çağa şonu öz başyna, öz akly bilen karar berjek derejede şoňa düşünmeli. Ne şonda belki şarpyk peýdaly bolup biler. Şarpyk bir enzam, kural, instrument ýaly. Onu diňe yerine ulanmaly, diňe yerine. Men özümden durmuşumdan mysal getiren bolyn. Men o ýalňyş etmedim diýip biljekler, o ýalňyş etdim ýöne şo ýalňyşyň ýalňyşdyna düşünenimden soň ana şu düşwat düşünjemde hereket edip dur, belki 10 ýyl bäri. Çağa urmalylar, uraýanda da diňe instrument ökü, diňe yerine ulanmaly, o da ören seýrek. Men aýdyn 2 ýylla bir gezek, siz aýdyn 3 ýylla bir gezek.